Şu günki musulmançylyk bilýäňmi nirden gowşap dur? Şu uly türkmen sähra dargap barýar görýäň sen. Hijap jaýynda däl, zekat jaýynda däl, üşür jaýynda däl. Mähir-muhabbet külden aradan gidigili. Nagadar zatlar fakat riýakary göz üçin bolar, göz üçin bolany. Nämeden üçin bilýäňmi? Bir kep başyny biz düşünmän barýar. Şu birçe kep şuny düşünseň hemme zat eliňe gelýär ha. Şu günki musulman öz musulmançylygyndan gaty razy bolagly. Oý, ata jennet satyn alan ýalak-da. Näme diýip bilýäňmi şu bir kep düşünmän. O kep näme? La ilaha illallahu Muhammedur Resulullah. Şuny düşünen musulman. Şeytan o tarapdan da perçemini galdyraly, he, kul türkmen. Bu at hemme kişi bilýär ahymay. Hemme kişi bilýär bu at. Tebliğ näme gerek? Bular nätip kafa koýlanyp? Bular nätip geldi? Bular nereden geldi bi? Bulaň geleni Mekgeden gelipdir bular. Mekgeden pygambaryň diniň işini öwrenmek üçin gelen adamlar bular. Awal-da şo bilen gelipdir ahym o. Awal-da gapa gapa ylym beripdir gelipdir şu din ýerleri. Magtymguly özge dini bozdular, yklym yklym, şäher şäher gezdiler, jepa çekip din yslam düzdüler. Şo Mekgeden gaýdypdyrlar şo turanda din ýerleri ösüp gaýdana ýok depeden. Nagadar oglan-uşak ýetim bolupdyr oňa. Nagadar zenan dul galypdyr oňa. Bu gapa gapa aýlanyp bular nädip ýeri? Ýok musulman dogan, şu iş pygambaryň işi. Din diýanet öwrenmeden çürim şi. Öwrenmeden çürim. Näme öwrenmeli? La ilaha illallah Muhammed Resulullah. Iman öwrenmeli. Hemme kişi bilýär hemet bu. Sen owaň bir çetinden gir şu. Oturanlaryň her biri ol hyýabanyň bir çetinden gir. Fakat şu kelemäni soraýly bir-birimizden. Fakat şu kelemäni. Gel bäri. La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Kim bilýär şuny? La ilaha illallah Muhammed Resulullah näme diýdi? Şu kelemäni düşüneňde hesap eliňe gelýär. O bu beý diýdigiň o bi. Biziň bolup berşimiz näme? Bu aýtýan kebimiz näme? La ýok. Elaha elah ýok. Illallah Allahdan başga. La ýok. Näme ýok? Elah Allah elah ýok diýýär. Illallah Allahdan başga. Allahdan başga elah ýok diýýär Allah. Allahdan başga elah ýok diýdi näme? Elah diýdigi laýyk ibadat, laýyk itaat. Allahdan başga laýyk ibadat ýok. Fakat Allaha ibadat etmeli. We Allahdan başga laýyk itaat ýok. Fakat Allaha görä bolmaly diýdigi şi. La ilaha illallah diýip ygrar etdir. Sahabalar şu kebi aýdypdyrlar şu sahabalar bilýäň. Pygamberimiz sahaba şu kebi aýdypdyr. Ony düşünip aýdypdyrlar. Şo zamanda kafirler aýtmapdyr, ony-da düşünip aýtmapdyrlar. Bizem aýdypdyr, bizem hemeter aýdypdyr, Hudaý beripdir bize aýdypdyr. Ýöne şu kelemäni düşünmeli musulman dogan. Şu keleme bizden näme isleýär? La ilaha illallah. Allahdan başga laýyk ibadat, itaat ýok. Allahdan başga ilah ýok diýip. Allah Kuranda başga bir biraz sorapdyr ýöne. Efera'eyte men ittehada ilahehu hawa? O sen bir adamy gördüňmi diýär Allah. Efera'eyte gördüňmi sen diýär bir adam. Kim ey Allah? Men ittehada bir adam ki tutunypdyr. Näme tutunypdyr ýa Allah? Ilahehu hawa. Oň ilahi hava we hewesi diýär. Oň ilahi öz hahyşat-y nefsanisi diýär. Sen gördüňmi şony diýär. Kim şol? O la ilahe illallah. Allah görä bolmaly. Bu näme? Ile görä bolubermelidir. Ony türkmensäraň şuary şu wagt. Ile görä bolubermeli. La ilahe illallah dine görä bolmaly diýär. Halka görä bolubermelidir. La ilahe illallah halka görä bolmaly diýär. Odam şu taýdan şu türkmen musulmançylyk bar Namaza biz paýbent bolup bilemde. Aýdan sözümizden öz habarymyz ýok. Ganymat bolsa bolar. Ganymatlyk nirde?